Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Azatlyk Radiosynyň dünýäniň dürli ýerinde ýaşaýan, okaýan we işleýän türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleýijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy komitet bilen söhbetleşik. Mähkemanda bolýar. Tomuskoy din çalyş mögsüminiň başlamagy bilen daşary ýurtlarda okaýan ýa-da işleýän türkmenstanlaryň aglabasy ýygyna Türkmenstana dolanýarlar. Azatlyk Radiosy bilen söhbetleşik bolan ýerleşlerimiziň käbiriniň aýtmagyna görä, olar Aşgabatyň aeroportuna düşen pursatlary ýagny komitet tarapyndan soraga çekilipdirler. Şol duşuklarda esasan olaryň daşary ýurtlarda näme edýänligi, kimler bilen duşuşyp, kimler bilen oturup turýanlygy, günnelik durmuşynda nähili zatlar bilen gyzyklanýanlygy, hatda nähili web saytlara girýänligi ýaly maglumatlar bilen gyzyklanylýar. Eýse, bu urda Türkmenistanyň raýatlary nähili tejribeleri başdan geçirýärler. Söhbetdeşlerimiz daşary ýurtda okap işläp beren Türkmenistanyň raýatlaryndan Bakar bilen Rozbay daglar. Rozbay Bakar gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş gördük. Salam. Ine mähkemanda olanlar, hormatly radio dinleýijiler, şeýlede söhbetdeşler Rozbay we Bakar Azatlyk Radiosynyň azathabarnokot.org internet sahypasynda komitet bilen söhbetdeşik atly açylan forma dinleýijilerimiziň galyran käbir tesirleri bilen söhbetdeşige başlasym gelýär. Murat Ankara diýen bir dinleýijimiz, men student wagtym her gedeginde bismillah diýip öýekany kulawarsam edil olsa tapanýaly komitetiň adamlary başyma ýüşüp sorag edýärdiler. Syýasy partiýalar bilen araň bamy, dini toparlara agdamyň, studentlerden kim haýsy syýasy dini hereketlere agda, prezidente garşy propaganda edýän bamy, okap oturup galjakmy ýa watana dolanjakmy, namaz okuyanmy, Kur'an Kerim okuyanmy ýaly bir topar sorag baryn berýärler. Tefsir galypdyr. Ine söhbetdeşler ýene bir tefsiri okap, soň siziň hem öz başdan geçiren tejribeleriňizi dinleýijilerimize şeýle de halk köpçüligine ýetirmek isleýän. İlham Erdan diýen bir dinleýijimizden şeýle tefsir galypdyr. Kanikula baramda meni aeroportda 8 sagatlap soraga çekdiler. Her türlü bahana arap, azgyrlyp, haýwat atyp, izdiwas edip, soňam hiç tat bolmadyk ýaly göýberdiler. Menem kasam içdim şeýle adamlaryň elinnäki ýurda gaýdyp barjak dälli. Tefsir galypdyr. Inha Go ne diýipdirler öýden olagyny. Ine Bakar Rozbay, ine bilsiňiz ýaly menem bir wagt 90-njy ýyllaryň başynda Türkiýe okumaga geldim. Dogurdanam şu tefsirde dinleýijilerimiziň aýdyşy ýaly şeýle pursatlary menem başdan geçirdim. Hakykatdanam özüm şuň şaýady boldum. Menem bir ýarym millet ýaly aeroportda sakladylar. Soňandan oga barangdan soň komitetiň adamlary her gün gelip, onu sorap, muny sorap, şeýdip durdular. Inni Rozbay Bakar söhbetdeşler ilki bilen şu komitet bilen söhbetdeşik diýen Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky temasynda birinji sözi Bakar saňa bermek isleýän. Sebebi sen başdan geçirmeleňde Kırgızstanda da student bolup durdun. Häziram studentliň dowam edýär. Inni sen başyňdan şu komitet bilen söhbetdeşik temasynda nähili ýagdaýlar geçdi? Şu arada bir maglumat beräýsen. 2010-njy ýylda bilşimizde Kırgızstanda etniki uruş bolup geçdi. Şonda bilen Türkmenistanyň samolyotyny alyp gaýtdylar. Şo güni alyp gaýdan günleri aýamyzy watanymyzyň toprağına basmakamyz şeýdip nowata goýdular. Komitet bady otaýdy, soň serhet gullugy bady, narkodel bady. Şolar ýaly hemme organyň işgärleri oturýarlar, aýdyr. Onuň mäştany şeýdip stol goýupdyrlar. Her stoluň başynda iki adam bir aýdyp sora beripdir, bir hem ýazyp durýar sen aýdandan. Soňam iň soňunda da gol çekdirip hawa hem aýdandan dogry diýip. Olar ondan soň komitet öýde geldi. İlk bilen soragy, näçe Kırgızstana kapýan diýdi. Berraklarda tapylmadymy soň. Ejem aýt aýdylar diýdi. Öz hasabyny okuýadyňyzmy, öz hasabyňyzy okuýadyňyzmy? Öz hasabymy okuýadyk. Ejem aýt aýdylar diýdi $20,000 şo watlary 20,000 eken. Derde Türkmenistan okutmaga ýagdaýymyz ýok diýdi. Olam geldi diýdi da kada diýdi bilýän maýdanda atlaňyrat diýip ejeme neme diýip gödögrak tarap başladylar. Menem agym diýdim saňa näme diýdim sen güýne çykýanmyň beşeripde okanymyň puly. Olam aý diýdi ýaşlyň iweren samolyotyna gelliňiz diýen bolup. Menem iweren bolsa ýaşly iwerendir saňa näme
näme diýdim. Okajak dowam etdi. Ay dowama etdir bilmersiň diýdi. Şu biz gelen wagtly komitetden adamda başga ýerde çykmakka dagan Türkmenistanyň çägine Garasany wagtlar şeýlemi? Awa. Ýere barsaň nämesen hem ýerde adam çykyp durdy. Edilmeýäli deport bolup gelen ýaly eken bize diýişat diýen oklar. Men näçe gedek aeroportdan gaýtdym şoň üçin, näçe pul gitdi şoň üçin. Ýewropada okumady başlady. Türkmenistanyň meni iý bermediler. Näçe hepdämiň puly köýüp gitdi bärde. Hiçim şoňa jogap beren ok. Ondan soň Türkmenistana kanikula gidip gelemde şu geçen ýyl ýene komitet bilen görübe geldik diýin. Şeýdip aýdydy. Diýindi näme diýersiň? Okaýan idim soňa maşgala gurdum diýdim. Wizam da ýazyldy. Näme diýdi Türkmenistanyň tapyp bilmedimmi gowy ýolunamyz bara diýdi. Menem ay diýdim maňla ýazylanlar da agam diýdim. Şu taýda durmuşy çykmak zat diýip mene gülki bolsun da diýip bir şutka öwraýan olaram näme diýip oglan ýok diýip bolýanmy näme okaýan aýdan diýdim. Menem ay diýdim şu iktisadiýet ugrundan okap bernedim. Olam çiğim şu gaýdyp gelseň edil şu günjük saňa iş tap beren, gowy iş tap beren. Menem aşawatda tap berseňe işejek diýdim. $2000 sorap durlar diýdim. Tiňe diýdim näme propiskasyz bolan üçin mana ýüzüme seredip ay aşawatda däl bolsaň diýdi almallaram diýen menem ay diýdim Ýewropada aňa sereden oklar diýdim sen türkmen bolsaň diýdim Ýewropaly bolsaň diýdim gara bol ak bol diýdim üçin senden propiska soran ok diýdim. Eň esas zat kellen işlese bolýar diýdim ataýsam. Näme türkmen olan tapmadym diýen oňa bäriň işine göwnüň yetmedi soran bolýarmy diýe sen dur diýdi ben sen çykmady ýaly derni. Edil şogun maňa gelemde aýtdylar. Ýygyň adalany bilmersiň diýdi. Edil 100 gün migrasiýa bilen edil urşan ýaly edip bir sewiş gurup 100 günden soň çykybildim. Habaryňyz wasylady gurrun berdim. Nämeler etmedik. Şo tanışdydy, pullydy, ollydy, bullydy. Ýene ýazyp iň soňunda Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosynyň Azat tolkunlaryna Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy komitet bilen söhbetdeşlik. Söhbetdeşlerimiz daşary ýurtda okap işläp beren Türkmenistanyň raýatlaryndan Bahar bilen Rozbay daglar. Baharyň başyndan geçiren tejribeleri dinledik. Inni söz nowaty Rozbay'a geldi. Şu komitet bilen söhbetdeşlik diýilen wagty. Şu temada Rozbay sen nähili ýagdaýlary başdan geçirdin? 2007-nji ýylda Russiýa döwletine işlemene çykyp gitdim. 2008-de de ýene izime gaýdyp dolanyp ýurda geldim. Ene men de şu ýurda gelen döwrüm Ýazgyndaky aeroportda meni de 3,5 sagatlap saklap o. Maňa da şol haýsy syýasy nämeler bilen görüşdim, haýsy wekiller bilen görüşdim, kimler bilen duşuşdyň o. O. Ondan soň 1 ýylyň dowamında sen munça pul kazanypsyň, otaýak işlemene giden adamyň ortaça aýlyk zähmet hakly o. $300-400 artyk geçen okden munça puly näde kazandyň, sana kim kömek etdi, näde aldyň? Şular ýaly bir bolgusuz adamyň bir nerwine täsir edäjek soraglar bilen adamy bir basyş edýärler-de. Baharyň diýişi ýaly. Şolaryň aýdanyny kol çekip aýdanyny o seniki dogry şular boldy diýsen, gutulup diýen. Eger bolmady diýsen, ondan soň özüň başyna geljek oýlary onda da özüň bilýän. Ondan soň ha sen o taýdan aeroportdan kaçdym, gutuldum diýen bolýar. Ondan soň gelip öýe düşen bolýar. Öýe gelip düşenden soň eýam izinden edil seni şu bir detektiv ýaly izarlap ýörler da. 15 minut geçer geçmez o pelança ýaşy bilen gürleşecekdik. O siz pelan ýere gitdiňiz, o gitdim. Ene pelan wagtda ene geldim. O ay biz ene şeýle kullugyň işgärleri. Ine söhbetdeşler, hormatly radio dinleyijiler, mähkemanda bolýar. Siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy komitet bilen söhbetdeşlik. Ine Azatlyk Radiosynyň azathabarnokot.org internet sahypasynda galdyrılan ýene käbir tesirler bilen sizi tanış etmek isleýän Hekim aga Dewit Tağı diýen bir dinlejimiz milli howpsuzlyk işgärleri içali gözleýän bolsalar onu öz aralarynyň gözleseler dürüst bolar. Garamaýak halk hiç kaçan oňa boyun bolmaz we özüniň halal gazançyna şükür edip gezer. Diýip tesir alyrdyr. Ýene bir tesir adamy bermekden saklanýan Türkmenistanyň bir dinlejimiz men gyýdym geçen ýyl okuwny guturup ýurdumyza sagaman dolanyp bardy. Ine şondan men gyýdymy Niýazybadyňdaky aeroportda KGB işgärler saklap 4-5 ýyllap nirde okudyň, näme üçin okuwny bitirýänçäň ýurda ýekeje saparam gelmediň diýip gyýdymyň psikologiýasyny bozup ýurdumyza bolan duşman garaýşly yntan edip görkezjek bolýar. Öz näýleligini bildiripdir. Ine söhbetdeşler Bahar Rozbay, öz başdan geçirenlerinizi gurrun berdiňiz, beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun.